Meni öýerjek bolanlaryny beýlek kesil getdim mikän? Kaka, seni ýejem öýlenipsiň. Maňa bolsa düýbünden ýat gyýdary ödürleýän. Zawutly hanym gyýdy Drobena bilen. Kasalaydan merhemetli hanym öz yegenleri bilen. Sen öz hyjygyň gaýratyny tansa görkezsen gowy bolardy. Maňa tapawdy ýok. Haýsy gyýdy görkezseňiz şonu tanda çagyraýaryn. Inni bolsa oň aly hedretleri sizi ak yüreklen tanta çagarýar. Saz çalınsın. Özüňi beýle göde galyp barmasana. Hol mawy ýalykly sary ýagzyda sinet. Ýa-da şol gara taşly sarza ýalykly. Ay, size oňar aýdyň dow. Mene ilki gawat gelen taýlaryn. Haýrany galaýmaly. Men şu güne çenli oglumyň nähili gyýlary halaýanyny bilmändirno. Arzu guşum nirede sen? Agyr derde gallym men. Gaýgy hasrat görennälsiň. Söýge göwün berennälsiň. Siz uzaktan geldiňizmi? Siziň aly jenabyňa, siziň muny bilmek isleňizden men sizi bile tans etmek islegim üstün çykýar. Zol siziň aýaňyzy basmagyma garamazdanammy? Bu men üçin uly hormat siziň aly jenabyňyz. Men beýle ýagdaýda siz bilen täýdan atýança tans etmäge de taýyn. Herni çykdy bolsa siz ören dogumlyja? Öz dogumlylygymy siz bilen paýlaşyp bilerdim. Ýok hanym, men hiç kimden nesýe alamok. Temizlik ne el pikir edýän? Men köşkdäki bayramçylyga barmalymy? Barmaly, barmaly. Onda näme? Barmaly.
Gaharlanma, baryan. Muchos tienes